E, dost ýadyma düşýän çagalyk döwürlerimiz. Hawa. Tüweleme ýatdan çykanok. E, Hakyky. Eşiden zatlarym çynmy? E, gaty çyn dostum. Taraba bu baýapdyr diýdiler lo. Men nä o dostum, mesele däl o. Dost. Baýamagyň usulyny öwredeýinmi? Gürrüňi ýok. Çagalykdan dostuň abi öwredeýin. Ýör, şu marketi görýäňmi? Hawa. Ine. Hada baýaman. Market usulyny öwretjek bolýaň. Elbetde. Ine dost, şu ýyllyl market diýilýän Mirbäşde iň bir saýlanýan marketleriň biri. Islän zadyňy alybermeli. Goşuň al eliňe. Şu marketmi şol? Islän zadyňy saýla brat. Ow dostum, beýtmesene bu zatlardan almada bir şu holodilnikden bir dur çeşmäň buz ýalyjak suwlaryndan bir içsene alsana ow. Dur dur çeşmeden al iki sanany. Iki sany al diýýär. Ikiden al ow tarababyň hakyna iki. Goý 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 pikirlenme goý. Aç özüňem ýok bolýar. Goýsana ol tä ýuwaşlap goýsana ol. Ýetişýär. Goý ine. Gül ýalam. Näçe bolýar dogan? 400 manat. Näme diýdi dört gezek oturtdyň diýdimi? Näçe diýdi? Ýok how. Aý nädýäňiz dört gezek otur 400 manat bolýar. 400 manat? 400 dost. Mesele däl o pullar. Ha näme? Eliň tut. Eliňi uzat. Uzatdym. Eliňi ýumsana beýtdim. Seret. Ol. Kaskaran düş diýýär. Kaskaran düş. Ana. Baba sen öňki ýerde durýar. Eklensin meň üstüme ataýdylar bular. Ha şeýdip barmaýarmy sizler? Ine mähribanlar. Mirbäşde ýerleşýän Ezerje. Ýyldyz Market elbetde Ýyldyz Marketiň şu günki gören tomaşaňyz, wideoňyz, roligiňiz göwnüňize ýaran bolsa, dury çeşme arassalanan agyz suwy öýüňize eltip bermek hyzmatam bar. Onda näme, gülki haltasy bilen ýene tomaşa edýänçäňiz hoş sag boluň. Sag boluň.